Türkmenistanda döwlet eýçiligindäki taksi sürüjileriniň günnälik dolmaly plan borçnamasy artdyryldy. Şol bir wagtda olara döwlet tarapyndan mut berilýän günnälik benziniň möçüri azaldyldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy 8-nji ýanwarda habar berdi. 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap döwlet eýçiligindäki taksi sürüjileriniň bir iş gününiň ýagny 8 saatyň dowamında döwlet edarasynyň kassasyna tapşyrmaly pulunyň möçüri 204 manat edildi. Bu geçen ýyl 164 manada barabardy. Şol plan borçnamany dolmak üçin taksiçilere döwlet tarapyndan mut berilýän 30 litr benziniň möçüri bolsa 20 litre azaldyldy diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy gurrun berdi. Ol Türkmenistanyň Awtomobil Uloglary Ministrligine degişli Aşgabatyň taksomotor awtolog karhanasynyň bu barada taksi sürüjilerine öňünden hiç ýyly duýduruş etmändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Habarçy taksi sürüjileriniň öňkü gündelik plan borçnamany dolmakda hem kynçylyk çekendigini aýdyp, häzirki wagt olaryň aljaraňy ýagdaýdadygyny we hatda käbir sürüjileriň öz işini taşlap başlandygyny hem belledi. Sürüjiler gündelik plan borçnamasyny dolup bilmese, onda olara döwlet tarapyndan bellenen 1100 manat aýlyk haky dolu berilmeýär. Kem pul olaryň aýlygyndan saklanylýar. Şeýle-de her gün ýerden taksiniň açaryny almak we içigili däldiň hakyndaky möhüri bastyrmak üçin hem nowatçy lukmana we dispetçere 10 manada golay para bermeli. Şeýlelikde 204 manat öz-özünden 210 manada barabar bolýar. Bu möçüri dolmak mümkin däl diýip soňky hepdäniň dowamında her 100 taksiçiden ortaça 15 tanysy işini taşlady diýip paýtagtyň döwlet eýçiligindäki taksi karhanasynda işleýän sürüjileriň biri anonim şertde Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä döwlet taksileriniň sürüjilerinden edilýän täze talaplar hakykata gawat gelmeýär. Sebäbi ýol narhy 1 kilometr üçin 40 teňe bolmalydygyny nazara alanmazda taksometr şöççigi ýagny hasapçy guraly 8 saatyň dowamında diňsiz işlese de günne 204 manat plany dolup bolmaýar. Bu gynansak-da sürüjileri bir kanunçylyga iterýär. Birinciden gün uzyn diňsiz müşteri tapmak mümkin däl. Şol sebäpli olar şöççigi gün uzyn işledýärler. Ýöne müşterilere şöççige görä däldi özlerçe nırh kesýärler. Muňa razy bolmadyk müşteriler hem taksa köplenç alınmaýar diýip taksi sürüjisi belledi. Türkmenistanyň Awtomobil Uloglary Ministrligine degişli Günörtü Koreýadan getirilen awtologlar indi 2010-njy ýyldan bäri paýtagtyň ýaşaýjylaryna hem de onuň myhmanlaryna taksi hyzmatyny hödürleýär. Şol ýyly Aşgabatyň taksomotor awtolog karhanasyna Hyundai Elantra kysymly 300 sany täze awtolog satyn alınıpdy. 2017-nji ýylyň dekabr aýynda Türkmenistanyň Awtomobil Uloglary Ministrligi ak reňktäki täze Toyota Corolla kysymly awtoloklaryň halkyň hyzmatyna goýberlendigini habar berdi. Bellep geçsek Türkmenistanda döwlet eýçiligindäki taksi sürüjilerinden edilýän täze talaplar hususy taksileriň nyrhlarynyň ýygyderli ýokarlanmagynyň ýygyanyna gawat geldi. Geçen ýylyň noýabr aýynda Aşgabatda şäher içinde gatnaýan hususy taksiçileriň nyrhlary tas 2 hisse gymmatlan bolsa, oktyabr aýynda Türkmenistanda welaýatlariň arasynda kireýedýän hususy eýçilikdäki taksileriň bahasy birden 100% ýokarlandy. Türkmenistanyň resmi medeniýetinde taksi sürüjilerinden edilýän täze talaplar we olaryň başdan geçirýän kynçylyklar barada mesele gozulmaýar. Muňa derek paýtagtyň köçelerinde maşin guruluşynda soňky tehnologiýalary eýeleýän, ýanyç ýakmakda has tygyşytly, ýurdun klimatyna çydamly döwrewap taksi awtologlarynyň hereket edýändigi we olaryň ýolagçylary gije gündüz hyzmat edýändigi barada wagtal reportajlar görkezilýär.